bolmagy ehtimal. Türkmenistanyň uly tebigi baýlygynyň hasabyny, ilatyň baý ýaşamagyny we Türkmen döwletiniň ykdysady kuwwatyny güýçlendirmäge bildirilen umytlar puja çykdy. Türkmenistanyny dören pul ýetmezçiligi adymyzdaky gyşyň ýurt üçin ykdysady taýdan agyr boljakdygyny çak etmäge esas berýär. Tebigi baýlygy eýe bolan beýleki, Hazar ýaky ýurtlaryny bolşýaly, dünýäde ýangıç serişdeleriniň bahasy pese gaçan soň, bu ýurtlar öz ýangıç önümlerini dünýä bazarlaryna satma uğruna bäsleşige girdiler. Türkmenistan bu meselede öz goňşularynyň ýyda galdy. Häzirki wagtda Aşgabat öz gazynyň esasy gyrydary Hytaýyň garamagyny, Hytaýyň Türkmenistanyna döreden gaz geçiriji sistemasy Pekiniň Aşgabada öz şertlerini öňe sürmäge mümkinçilik döretdi. İlkinji nowatda da bu gazyň narhyna degişli. Şeýlelikde Hytaýyň Türkmen gazyny ýokary bahadan satyn almagy islegsizligi Türkmenistanyň orsiýete amatly gaz gyrydary hökmüne seretmegini dowam etdirmegine sebäp bolýar. В этом отношении российское направление. Uzalky ýyllarda Türkmenistandan ýylda 14 milliard kubometr möswerde gaz satyn alan Orsiýetiň Gazprom kompaniýasy Türkmenistandan gazy 2019-njy ýyla çenli satyn almajagyny ýangy ýakynda ma'lum etdi. Sizin pikirinizçe Türkmen prezidentiniň Moskwaga etjek häzirki sapary Gazpromyň bu planlaryna täsir ýetirip bilermi? Ну, с точки зрения туркменского руководства, может быть некоторой отдушиной. Хотя я так не считаю. Türkmen ýolbaşçysynyň umyd edýän bolmagy mümkin. Emma men beýle hasap etmeýärin. Türkmenistanyň Ýewropa tarap gaz geçirijini gurmak planlary Owganistanyň üstünden Pakistany, Hindistany tarap turba çekmek boýunça alyp barýan işleri emeli çäreler bolup, oňy netije bermedi. Türkmen hökümeti hususan Trans-Owgan gaz geçirijisine sarp eden ummasyz meşhurdaki puluny ýele sowurdy. Sebäbi bu turba arkaly ýakyn gelecekde gaz aktyrylmaz. Ine şeýle şertlerde Türkmen ýolbaşçysynyň Orsiýeti Türkmen gazyny satyn almazlyk kararynyň el çekmäge ırmak isleýän bolmagy mümkin. Ýöne Orsiýet öz kararyny üýtgetmez diýip hasap edýärin. Sebäbi ol öz tebigi gazyny ýerleşdirmekde häzir uly kynçylyk çekýär. Сложности с тем, чтобы реализовать свой собственный природный газ. Iki ýurdun arasynda gaz sowdasyndan başga şuun nähili aktual meseleler bar. Вряд ли это будет единственной целью визита, но это... Saparyň maksadynyň diňe gaza bagly bolmajakdygy ma'lum. Howpsuzlyk we beýleki meseleler hem bar. Adatça prezidentlik saýlawlarynyň öňsýrasyna öňkü Sowet ýurtlarynyň ýolbaşçylary Moskwa sapar edýärler. Bu hereket arkaly özleriniň Orsiýet tarapyndan gollanýanlygyny, ýurdun Moskwa bilen gowy gatnaşyklygyny öz ýylatyny görkezmäge çalyşýar. Продвинутые отношения их стран с Москвой. Ajdar Aşeroviç, siz howpsuzlyk meselesini hem agzadyňyz. Howpsuzlyk urundan Türkmenistan Orsiýetden näme garaşyp biler? Как известно, Туркменистан придерживается по-прежнему политики. Türkmenistan beýtaraplyk siýasatyna daýanyp regional birleşiklere goşulmaýar. Şol bir wagtda da ýurdun Owganistan bilen özara serhediniň howpsuzlygyny goramagyň zerurlygy barha artýar. Owganistanyň serhede goly regionlaryny söwüşler dowam edýär. Etraplar ýaragyl toporlaryň eline geçip durlar. Şeýlelikde köpçülige ma'lum edilmese-de Türkmen prezidentiniň Moskwa etjek saparynyň dowamyny Türkmenistanyň Orsiýet Federasiýasy bilen harby tehniki hyzmatdaşlyk meselesini maslahat etmegine garaşmak mümkin. Вести переговоры хотя бы о военно-техническом сотрудничестве с Российской Федерацией. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamız. Demirgazyk Awganistanda Islam Döwleti atly toparyň militarylarynyň herekata başlandygyny resmiýler hem tasdikleýär. Jeňçiler Türkmen-Awgan serhediniň golanynda da köpçülik bilen ýerleşipdir. Türkmen-Awgan serhedi Awganistan tarapdan goralmaýar. Çünki serhed ýaka sebitler jeňçileriň ýeçiligine galýar diýip ýerli geňeşiň deputatlary ma'lum edýär. Soňky günlerde Türkmenistan Awganistan bilen öz serhediniň goragyny güýçlendiripdir. Türkmen serhetçileri serhed ýakada öz hereketini artdyrypdyr. Hurmatly radio dinleyijiler, şu ýagdaý bilen bagly men Şaýmardan oglum Radi sizi Kabuldan tanıştyrýan.
Jowzan vilayatının Qarqın etrabının hakiminin wezifesini yerine yetirje Muhammed Sahi Ihsan'ın Azatlyk radiosuna aýtmagyna görä bir hepde bäri türkmen serhetçilerinin harby gämileri Amy Derýanyň Awganystan tarap kinaryny ýakalap ýygyderli gatnaýar. Türkmen serhetçilerinin harby aktivligi göze ilýär. Nizami gämilerden maksat yandan geçirilmiyor. Şular geçiyor, şular geçip yarakıl. Yanında birler baramıdan yok. Şu ýagdaýdan gorkup etýärler. Sözün ötgeçe var şularyň. Hepde var şularyň bir gelip aýdan hukumadan. Ihsanyň aýdyşyça Awgan topragyna degişli ada geçmegem Qarqyn etrabynyň ýaşaýjylaryna türkmen serhetçileri qadagan edipdir. Şonuň üçin etrabyň ilaty qynçylyga uçurapdyr. Qarqyn halka dillere gelip aýtdy, şol hukumata gelip aýtdy, bular kendisini därtten aýlandyran. Ol Awganystanyň mülkü Qarqyn halkynyň ata miras ýeri goňşularymyz otaýyn qadagan edi, o ýerler ötmäni, geçmäni. Kämeleri Awganystan tarapdan bäri setden Amy Derýanyň täginden ötýär, tolkatýar. Köp ýerlerimiz billeriň Derýanyň aşagyna goýdular. Qarqyn halkynyň qynçylyklary, halkymyzda köp qynçylyklary dutar. Qarqyn etrabynda hereket edýän ýarym resmi türkmen ýaraglarynyň komandiri Gurbanurdy komandan Demirgazyk Awganystanda howpsuzlyk şertleriniň agyrdygyny belledi. Türkmenistan öz serhedini bir goramaldygyny komandir öňe sürdi. Türkmenistan'ın özünü koruyor. Talip bir yerden öterdiğim öz emniyetini alıp durmada bolacaklar. Ana olarım korkuyor özlerinin musallıtı terkatların emniyeti kötü yakşıyona bir arızısın yani janjal tapılıptır. Sizle o artanın ursunu da bu da janjal. Bana 3 yüce undiyiz urs oldu bolmada bir koygaldı. Askayda 3 yüce undiyiz urs olsun yaman köpyeline katır urs oldu özümün. Ursun üstündetim. Öller koruymadı çaresi yok. İşte köpelde inşallah karar bolgun bilmez. Olara koyasmazam yok. Bu enfaya devletimiz bile aytıyoruz. 35 yılda da henüz bir satışamız yok. Ya bir yerimiz bir öldürsemiz yok. Qarqyn etrabynyň arçyny Gulam Resul Qaryadar'ın aýdyşyna garanda dawaly adada hem türkmen serhetçileri yerleşipdir. Türkmenistana Qarqyn etrabynyň deňinden ziýan ýetmez. Şoňa garamazdan türkmen serhetçileri Qarqyllary gynayar dep arçyn aýtdy. Şondan barıp derýadan kişiler amdan ýok, tiz motor polara kyzyk gämiler diýenem. Derýasynyň gydanaýok, kilip gitýär, hala şak gitýär derýasynda. Tabi saylan sürütörede koyuyor ki sürütö bilen eline bilen azap gelip getirin bilen ilimizden gelip bir çiğil kursa da o çiğilin üstünden bunda hatar bolmasıyla bir hem sayabılık bolmasa Qarqyndan bulara hiç nuskan yetendagir nanağrab yetmez eskerlere Türkmenistan rayata Tayland'dan rayata gelip bilmiyor hiç gelip bilmiyor Türkmenistan'ın eskerlere Türkmenistan serhat eskerlere Vice-prezident general dostumyň ýol başçylygynda Demirgazyk Awganystanda jeňçilere garşy başladylan harby operasiýa şowsuzlyga uçrady. Türkmenistanyň öz serhediniň goragyny güýçlendirmegem şu ýagdaýa gabat geldi. Faryab welaýatynyň synmagynyň mümkinligine yerli resmiler hawatyrlanma bildirýär. Vice-prezident general dostumyň dogduk mekany Jowzan welaýatynda hem howpsuzlyk şertleri ýaramanlygynda galýar. Mamnazar Akina serhet geçelgesiniň arasyndaky demir ýol gurulşy dün tamamlandy. Türkmenistan Anhoýaçely demir ýol çekmegi göňüne tutýar. Ýöne häzirki şertlerde türkmen demir ýol gurulşykçylary üçin Awgan topragynda işlemegin kynlygyny bilermenler aýdýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Mary vilayatynda döwlet edaralaryny işleýänleriň aýlyklary ýene gijikdirilip berilýär. Şunlar bu ýagdaýyň büdjetden aýlyk alýan edaralaryň tas äklesine degişlidigini vilayat ýaşaýjylary Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Döwlete degişli edaralaryň äklesinde diýen ýaly aýlyklar wagtynda berilmedi. Mogallimler ýangyn howpsuzlyk edaralarynyň sanepidem stansiýanyň işgärleri häzir sentýabr aýynyň aýlyklaryny alyp bilmän o tiyerler dip adynyň efirde tutulmagyny islemedik yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Şeýle-de pensiýalariň çagy üçin berilýän kömek pullarynyň we studentleriň stipendiýalarynyň hem şu gezek wagtynda berilmänligi aýdylýar. Pensiýalar çagy pullary adatça her aýyň başynda berilip başlanýardy. Meselem sentýabr aýynyň tutuş ýurt boýunça 1-nji we 20-nji oktýabr aralygynda berilmelidi. Emma käbirler aýyň başynda alyp ýetişen bolsalar beýleklere puluň ýokdugyny aýtdylar diýip marly söhbetdeşimiz aýtdy. Onun sözlerine göre studentlere adatça aýyň ortalarynda berilýän stipendiýalar hem şu gezek aýyň aýagyna çenli taklanypdyr.
Talipleriň çörek pulu ýok, özlerine iými dalyp bilmän oturanlar hem kän häzir gaty kynçylyk çekärler talipler diýip ýerli ýaşaýjy belliýär. Marada aýlyklaryň gejikdirilmegi bilen bagly ýagdaý Thompson aýagynda da ýüze çykypdy. Hususan Demary vilayatynyň bilim puwdagynyň işgärleri sentýabr aýynda tomuz aýlarynyň zähmet haklarynyň özlerine wagtynda tölenmänligini gurrun berdiler. Thompson aýlyklary ýaňy berildi diýsek, indi sentýabryň gyny alyp bolanok diýip Azadlyk radiosynyň ýene bir söhbetdeşi bilim puwdagynyň işgäri aýdýar. Büdjetden aýlyk alýan kärhanalaryň işgärleriniň zähmet haklarynyň wagtynda tölenmezligine degişli ýagdaýlar Türkmenistanda şu ýylyň bahar aýlarynda döräpdi we ýa-ni tutuş ýurt boýunça köpçülikliň häsiýete eýe bolupdy. Munyň bilen birlikde käbir döwlet kärhanalarynda işgärleriň sany hem azaldyldy. İş sagatlary çäklendirildi. Käbir kärhanalar doly ýapyldy. Türkmenistanda aýlyklaryň gejikdirilmegi bilen bagly ýagdaýyň döremegi resmi derejede agzalmaýar. Bu problema yerli medeniýetde hem gozgalmaýar. Aýlyklaryň gejikdirilmeginiň resmi sebäbini anyklamak boýunça synançyklar hem netije bermedi. Azadlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan döwlet edaralarynyň işgärleri özlerine diňe pul ýok diýilip jogap berilýänligini aýdýarlar. Türkmenistanda şu ýylyň başynda aýlyklar, pensiýalar we beýleki sosial kömek tölegleri 10% galdyrylypdy. Olaryň indiki ýylyň başynda ýene 10% galdyrylmagy 2017-nji ýylyň büdjetinde hem göz öňünde tutulýar. Şeýlede resmi maglumatlarda 2016-njy ýylyň döwlet büdjetiniň 79,13%-nyň sosial puwdagyň mali üçinçiligine sarp edilenligi aýdylýar. Şu ýylyň dowamında Türkmenistanda haritlaryň narhy ortaça hasapdan 30% ýokurlandy. Gepleýär Azadlyk radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde Merdan Tariýew. Häzir Aşgabatda degişli ruhsatnamysy bolmadyk, hususy taksiçileriň döwlet ýol gözükçilik we salgyt gullugynyň işgärleri tarapyndan saklanylyp, olara jerime salynýandygy barada maglumatlar gowuşýar. Azadlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa ýokarky ýagdaýlaryň jikmejiklerini gurrun berdi. Sultandada Aşgabatda hususy taksiçilere garşy çärlerin geçirilip başlanandygy aýdylýar. Siz bu arada näme bilýäňiz? Hawa merdançy Aşgabat şäherinde özleriniň hususy masalalarynda kirä edip gazanç etken taksiçileriň garşysyna indi 1,5 ýyla golay wagt bäri çäreler geçirilýär, şolaryň şu işlemegine gaty päsgelçilik berýärler. Bu nähil ýagdaýda amal aşdy? Onu ýörüti ýolda saklaýarlarmy ýa-da müşteri bolup ulogy minip soň şel jerime kesýärlermi? Bu nähillik bolup geçýär? Merdan şonuň ýanky iki görnüşem diýsen bolýar. Onhaşy men hususy masalalarynda kirä edip güzären aýlayan taksiçileriň käbirleri bilen söhbetdeş bolup gördüm. Şolar şeýle gurrun berýärler, kä halatlarda ýolak çöküminde ýolda ellerini galdyryp planera ertilmegini sorap minýärler diýär. Onhaşy barjak ýerine baranda özleriniň udustywrenýetini görkezýärler. Şol talgyt gullugynyň işgärleri bolup çykýar diýär. Ondan soň hasen kirä etken hany näme esasında senin nähilek dokumentin var dep saklaýarlar diýär. Indi taksiçilerde hiç dokument ýok. Şolara odal salgyt gullugy patent berýär, şolar her kwartalda özleriň tölemeli patenti var, şonu tölep patent alýardylar. Şol patentiniň bolanda hem arkaň işläp bolýar, hem ýanky iş stajyny da girýär dip hususy maşynda kirä etden sürüjiler şonu özleri höwet bilen alyp işleýärdiler. Häzir şol patent berilen okdy ya, ondan soň nähilem mutaguzan aýlamaly, şonuň üçin bir ýola çykmaly bolýar. Ýöne hiçlik dokumentin bolmasa, patentiniň bolmasa günäkarlar salgyt gullugyny işgärlerini saklaýarlar, jerime salýar diýilýär. Ikinji bir görnüşi, ýanky esasen şu töwde merkezleriniň bazarlaryň golaýynda, bazardan haryt alyp çykýan ýolagçylar bolýar, ýa bazara gelýän ýolagçylar bolýar. Şu ýerde ýanky awtoinspeksiýanyň işgäri gelýär diýen dokumentin görkezip diýär. Dokumentin çykarýan krawaň çykar görkezýär, şu wagtdan salgyt gullugyny işgärem şoň ýanynda bile durup diýär. Hani kirä etden patentiniň barmy seniň diýip şeýdip sorap diýär, saklaýarlar diýär. Ondan soň eger maşynada bir ýolagçy ýa oturan bolsa, men kirä edemok, ýöne bir tanşym getirdim, bat diýip şolar ýaly bir bahana bilen tutjak bolsaň diýär. Ýanky ýolagçydan sorap başlaýar diýär. Kimiň maşynyna mindiň? Şu kim kirä etdiňmi? Sen kirä etdiň taksa mindiňmi diýip anyklamaga başlaýar diýär. Sultanda indi ýa özüňiň belläp geçdiňiz da şu hususy taksirleriň
kanun esasında taksirçilikle mesul bolma mümkinçilik beren patentler hem bir näsilden bäri berilmeýär. Häzir şolum berilmeýänligi näme bilen düşündirilýär? Şunun berilmeýändigi hiç elek düşündiriş ýok. Onhaşy näme sorap baranňda diýär halgat gullugyna. Avtomobil ministerlikden lisensiýa almaly diýär. Ministerligem birinjiden şol lisensiýany beren ok diýär. Ýeke bar adamlara, ýeke bar taksi sürüjilere şonu beren ok diýär, sele islew bolan adamlara. Şo ýerde olaryň özüniň bir aýtýan nemeleri bar diýär. Haşy 6 adam, 10 adam krekeşler bolup bir kärhana döreden ýalak diýen hususy firma ýalak döretmeli diýär. Şoňa şol hususy kreýetjek taksiler şoňa girmeli. Onuň şu taýda eýem ol bir firma açmaly da sen o firmanyň aladas köp, onuň çykdaýjysy köp. Oňa her kim girip bar jemlenşip girip firma döretmäge halkda bir ýagdaýam ýok, oňa kän bir islegem ýok. Egerde şol ýalyk firma döretmese onda lisensiýa berem jok diýip aýtdy diýär. Sultan Aziz'de cerime vardı da gurrun vererseniz salyan cerimenin müçveri näçe ve ikinci, üçüncü tapar deme takdir tutulsa da o cerimenin müçveri artýarmydy, şo duruşuna halýar. Yok, şol cerimenin müçveri ortaça aýlygyň ýarysy diýilýär. Häzirki pul bilen 300 manat cerime salýar diýär. Şol birinji gerem, ikinji gerem, üçüncü gerem düşsen şol 300 manat cerime tölemeli. Ondan soň egerde 3den artyk eýämsen düşsen de cinayet işini gozgamaga diýär, şolara ihtiýar berilipdir diýär. Onda sen eýäm cinayet çöküminde sen garşyňa cinayet işi gozgalýar diýär. Indi Sultandaýda ýani töhbetiňiziň bir ýerinde özüňizi belläp ösdiňiz. Bu şu husus taksirçilik köp adamlaryň ýeketäk girdiji çeşmesi bolup durýarda. Indi bu taksirçileriň özleri bu täze görülýän çäherler barady, näme diýerler? Elbetde olar şeýle bir gynanyp şeýle bir näradyçylyk bilen gurrun berýärler, şolarla töhbetdeş bolanyňda beýäbi işsizlik sebäpli şol hususy masalalarynda kire etmäge mejbur bolýar diýär. Biz masala eklemeli, sagamyzy bakmaly. Ondan soň ýöne şoňa bir ýol beren oklar diýär. Eger şol bir patent alyp işlesek bizim üçin gowy diýär, biz töledjek hökümete diýär. Ondan aňryk biz firma döredip diýär, ýa oňal etmäge mümkinçiligimiz ýok diýär. Bizim aslında şol kire diýär, bizim gündäki çöregimiz diýär. Sultandaýda indi bu görülen çäherler netijesinde Aşgabatda husus taksirçileriň sany azaldymy ýa-da şo öňkü duruşyny? Azaldy diýsem bola merdan hökümete desek taksirler işlemeli diýip şolar kän säheriň içinde. Hususy taksirlere melletde duşmandyr onu göne şolar öňkünden fereklendi, göz örtele görünýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Aşgabatda soňky ýyllarda rekonstruksiýa üçin ýapylan iň uly bazarlardan ilada arasynda Mir we Sumar ady bilen tanalýan bazarlar doly gurulyp gutarlan hem bolsa heniz ulanylşa berilmän galýar. Olaryň garaşsyzlyk bayramçylygyna gabatlanyp açylmagyna garaşylypdy. Paýtagtyň köp ýylatly böleklerinde ýerleşýän we öz wagtynda alyjylaryň arasynda ören meşhur bolan bu sowda merkezleriniň şu gün boş durmagyna näme sebäp bolýar? Biz bu barada Aşgabatyň ýaşaýjysy ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen söhbetdeş bolduk. Amanmurat agy şu gün Aşgabatda doly gaýtadan gurulyp açylman galýan bazarlar haýsy? Olar bilen göýleýärler ben ulrak bazarlar sanaýyn ýylysyny Mir bazar diýip adlandyrylýan ulu bazar Aşgabat şäheriniň Mir etrapçylaryna ýerleşýän bazar geçen ýylyň awgust aýynyň ayaklarına avatlayışı işlerini amal etmek için yapılıptı. Bir aydan hem uğrak vaptar bazarda avatlayışı işleri doğru getirildi. Her gelen inlik heptasılacak, plan unasılacak deyilip kurrun edilip geliniyor. En sonki halkın karışan profesyonel karıştırılığın 25 yıllığının bayram edilen uluları karıştırdılar. Asılmadı bazar. Önkuluğuna doğru bulmadı bazarın. Zayi sorunlaki meydanlar rastlar dolu avatlaştırılan. Edil şeyle yardayım. Aşgabat şäherinde Sumar bazar ya da 100 fantan bazar deyip adlandırılan bazar. Aşgabat şäherinde Owdan mikroyolları bilen 9. mikroyolun arasına yerleşen ulu bazar, onun avatlayışı işler için yapılanlığına eyyem 3,5 dönüm köprek vakit oldu. Onun da başından geçayanın da bazarda ekstra tayin yönü olum aslanı her gerekli şeyle
açılmandyr. Aman brada, indi şol sizin agdan bazarlarınız näme sebäpden açylmandyr? Şunu anyklap bildirin. Ona bir açsan jogap bermem mümkin nädir? Onu bazar administrasiýasynyň käbir işlerlerinin düşündirmegine görä ýa-da bolmasa öň şo bazarlarda Sowda dukanyny alıp işleyen adamların aýtmaklaryna görä birinciden şol iki bazarın awatlaş remont işlerini goýulan wagty oň eýeti üýtgäpdir. Olar şu iki bazarın Aşgabat şäher häkimligine berilýän ýöne şu awatlaş işleri başlanan ondan başlap ýa şo bazarlar Türkmenistanyň Sowda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministerliginiň balansyna geçirilipdir. Ine täze hojoyun täze eýide çykdyr şeýlerikde olar Aşgabat şäheriniň balansyna durýan wagty şu bazarlar bağlanşylan şertnamalar ýa-da bolmasa değişli salgyp gulluklaryndan alınan guwanamalar, patentler bilen ählisi güýjüni ýitirenni hasaplanıpdyr. Adamlar indi täzekde agwan bazarlarymyzda dukanlar kärenletini aljaklar. Täzeden salgyp gullugy bilen şertnama baglaşmaly, täzeden bazar administrasiýasy bilen şertnama baglaşmaly. Ýöne bir el uzunlyk anfady işler diýýärler. Şu bazarlardan dukan almagy, kärenletini dukan almagy höwüslendirýärler. Ýa-da sebäp başga dukanlaryň kärenden yrky öňküsinden bolmanyny söýleden köpräk artypdyr. Ýene bir ediljek sowdadan geljek girdizden bazardaky dukany kärendesine alana näme birde zingajakly näme diýerler. Bir mundaşyndan yurt inni häzir täze edilýän talaplara görä dillenýär. Dukanlarda Türkmenistanyň özüne önerilen önümleri esasan satylmaly. Buna da adamlaryny juda howlan berýärler sebäbi yerli karhanalaryň, fabriklaryň önerilýän önümlerini aldylan näderejede aljakly bir sorak atdyrdy. Sebäbi olar şiir taýdana ýöne bahat aýdan bolyn bar bir daşary ýurtdan getirilen haryplar bilen serret yurdun başından hareket getirmeye olsa bir esasî meseleden biri mümkünçülük tak aradan ayrıldı diyen yani häzir bundan 3-4 ay bolan iş öwürleri Türkmenistan döwlet bankları tarapyndan uly mukdarda Türkmen manadyny dollary öwürmäge ruhsat berilen ok. Diýen resmi kabul edilen karardan biri. Umuman sizin agdan bazarlaryňyzyň, sowda merkezleriňiziň işlemän durmagy adamlara nähili täsir eder? Olar öz wagtynda yapylandy. Alıcılara nähili täsir getiripdi? Bu alıcılara juda ermet täsirini getirýär. Sebäbi bu aglan bazarlarynyň her biri iň bolmanyna Aşgabat şäheriniň bir ençeme 10 miňlerçe raýatlaryna hyzmat edýän bazarlardy. Bir ýerde inne adamlar Aşgabatda da o diýen bir köp bazar ýok. Adamlar yol salyp ýürüýärler. Bir teke bazar diýilýän bazar ýa-da orta bazar diýilýän bazarlara gitmeli bolýar. Juda alypçylykda galy bersede Aşgabat şäheriniň täzerim awatlaş işleri sebäpli köçelen falan yeterlik şäher transportiýany awtobuslar wagtlar şu bazarlara öňkatmaýan marşruty bilen göni baran oklar işleýän bazary galy bersede häzir Aşgabatda az karytlarynyň gypçylygyny konky 2-3 aýda nähemänim duýdurýar. Eger bazarlar işleýän ýa-da azly kämmede bolsa şol az karytlarynyň tapylmagynyň mümkin boljakdygyny arzylar bazaryn töwereninde ýaşaýanlar aýdýarlar. Ýyjak bolýan bir haryk gypçylygy bir ýandan uzak ýol söküp haryk gözlemek diýen beýlek ýandan karar adamlara kynçylyk üstüne kynçylyk berýär. Gadarly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi jemleýäris. Tazla hareketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.